Bilmedikde olup başla. Häzir dereu düzelt men muşuma çaňa deyin. Munam düzelt häzir munam düzelt. Gülýär düzelt. Gerek taňa girmesin. Bol ýollaşyňa jaňat. Boy muş nerdesin? Gürleşsene men bilen goýuň näme aly? Toýdym sen. Çık toýdan daşyna gürleşmeň bilen birmen. Çık diýen daşyna gürleşmeň bilen birmen. Çık diýen toýdan. Taňa diýen. Çıktım bile soyun daşına çıktım. Näme? Näme problemi? Ýerde diýdim. Toydu. Bir yaşıl bir far bir elem koşar yaşlığımın yolu ise görüptüm fel